Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz doganlar, terygy mes. Kelläňe mes etme şony aýtjak. Kelläňi bölügini çykarýaň. Eliň gowja öl etýäň. Ähä şeýle. Şu iki barmak, ortaky iki barmak. Şuny gowy ýadyňyzda saklaň. Saçyň gögeren ýerinden diýýär kitaplarda, burnuňdan nä, ýa agzyňdan nä. Bir etikli etik diýýär, o jerde däl, saçyň gögeren ýerinden. Şu ahyrky üç barmagyňyzy şeýle şuň degirip gitýäňiz. Aýaňyzy-da degirmeýäňiz-a. Aýa-da degmeýär, ahyrky şu üç barmak. Bir iki barmakda durýar, muňa-da degirmeýäňiz. Fakt ahyr üç barmak şeýle gitýär. Gelýär ýeňsä. Aha. Şa gelin. Indi şu ýeňseden ýene yza aýlanýar, indi aýaň degmedik ýerler gaýtýar. Bir iki barmakda işlenak du. Ene öwe gelip boldy dämi? Indi bir iki barmagyny gulagyň içine gowja edip mesh etýäň. Gelýäň, onsoň ýeňsäňe bir şeýle çekýäň. Indi şu gulagyňy mesh etmeklikde, gowy mesh etmeklikde Ertir namaza her kim adam turmasa diýen namaza şeýtan gulagyna siýer diýýär-de. Şondan üçin gulagyna siýdirilmejek bolsaň, şony gowy edip mesh etmeli, suwy gowy ýetirmeli şoňa. Ondan soňra-da dähet kylaňyzda elleňizi, aýaklaryňyzy, ýüzüňizi gowy edip ýuwuň. Her ýerde ýalňyşsaň, farz et meselem şumat eliňi şul eliňi ýuwmaýaňda, ýuwýaňda, şuny çala-çaladan ýuwsaň, sen ikilenji reketde ýalňyşarsyň, set-derset ýalňyşarsyň. Üçülenji reketde ýalňyşsaň, aýagyňy dogry ýuwan nädersiň? Bir ýer dähetiň bir ýer ozuny bir zat gowy edip ýuwmasaň, hetmen şo reketde sen iştiba edersiň. Ondan soň anda dähet kylaňda aýagyň barmaklygyny aralaryny şeýle şu gülbike barmajygyň bilen şeýle aralaýaň. Näme üçin aralaýaň? Tagta men şony ýaňky äjaza gördüm. Şu barmaklaryň aralarynda bir şepbijek bolýandyr, şepbijek. Bir şepbijek bardyr. Gant şo. Şo gant şo. Şony gowy edip ýuwsaň, ynsan hiç wagtda gant tutmar diýýär-de. Be hiç ondan ha. Şony şolar aýyrýar diýýär-de. Şondan üçin şu barmagyň aralamaly ýerine aýagyňkydan, mahsusan aýagyňkyny, şo aýagyňkyny aýdypdyr da şony. Hiç wagtda gant degmer diýip. Otam inşallah dähreti gowy kylaňyzda, eliňizi ýuwsaňyz, gowy edip ýuwsaňyz, aralap ýuwsaňyz, eliň bilen näme günä eden bolsaň, inşallah Allah tebarek we teala afw eder. Agzyňy çaýkasaň, gowy edip, Gargara bir çaýkasaň, agzyň bilen başga günäler bolsa, burnuň şeýle her ozwy beden ki dähretde ýuwulýan zatlary şu tallarynyň günäsini inşallah Allah tebarek we taala afw eder inşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.